Böyle şunu. Böyle. Ağamış öňde aktorlarda taklaýan kynýarman. Aydım. Mene aydım. Sen bana yalan söylüyorsun. Men doğruyum. Aydan Leyla anan ayma. Sen anamdan kaçtın. Dur Leyla. Elin çek. Şimdi sen yalan söylüyorsun ama. Sen hem bu adamı anan mı ben sen söyleyen men çınım. Leyla. Bey değil mi Leyla? Görýän oyun sen şoňa daraýdan. Burmuş garaýda. Leyla. Haş edýän burmuş saklan. Men sana ýene bir aýtmak lazymmy? Bilýän, sen maňa aýtsam anlanmaýan. Men her demde seni ýaklaýan. Sana häzir özüňiň pikirini dinlemek gerek däl. Sen diňe öz ýüregiňi dinle. Belki de sen ýüregiň sana näme dogdugyny aýdar. Men öz ömrüme diňe sen adyň ýazdyň. Ýüregiňde senden başga hiç ýeri ýok. Maňa näme? Men seni öldürmüş hatta da göremez bilmem. Ben diňe seni söýýän. Awa. Diňe seni Leyla. Dostum. Sen halkyň bulamaz ekan. Indikek düzelt. Vefa. Sen men çyndanam söýýänmi? Elbette söyleyen. Vefa. Bulalım kim? Neme dostum? Men senden burada sorasam bolýar. Sonra Sen ömrüňde hey bir ýerini çek gördüňmi? elbette. Sen ýakdy olar meňe başymda geçipdi. Ýöne ne sebäbi bolýan? Söýüpdim. Näme sen söýüňe bir zat boldymy? Men size pähti bermeýin. Bir mutlaklan. Dinleýän. Sizin söýüňizde näme bolýar? Haşa jan aýtyp berin, köýnürmüň. Bolýar. Hawon. Menem bir mahar söýüpdim. Tapma yarın pek sevimi men duyuyorum seni canan yar seyerim sen hatta yar oylun yarın sevecere tapma yarın pek sevimi men duyuyorum
cahiller. Sizin sözüňizde şemme zat bol. Awa. Hemme ragu. Men seni wagtyny almaýyn. Bir bu taklan. Bizim tek sorumuzdan cevabını almadık. Şöyleden Bepa. Size dostunuzdan sır gözlemeğe daydın. Bedingle ya.